Var, başladık. İlk senaryonu yazan vaktimi Max bilen rejissörskeni meden oýup giredim. Kinoda ne oynayan kahramanım Yağmur durmuşda yoğurt tutya ödüne öňe gidip başlaýa boly göz açyp bunlar wagtda hemmedan düýüp götürüp berdi. Tertine gidiyor. Kinoň ady Araçynyň ady. Ýani şol kinoda diýilýän araçy tapmak gaty kyn. Onu tapmak üçin filmi baştan sona çyn dogry görmeli. Men kinoda rolim, durmuşdan ýanam gyýdym roli. No, anfat düşmedi, kıyın düştü. Yani kıyınçılıkla geçen yol. Yemişe korktu yaptım. Fikrimce şu geçen kino internet ulgamyň ähli platformalarına gitti. Benim şonu özüm gadyklanyp ünsürdüm bolum kommentariýada gowy kommentariýalar ýazdylar. Halk köpçüligi gowy arslady. Men fikrimce bu kinoda o şowy çykar diýip tama edýän halk köpçüliginiň göwünden turar diýip tamamlar. Etlenip bir iş üçin dähmeden tındarlayanlara, söýgün tındarlayanlara ýana şu kino üçin edilen zähmet, alganan ihlas, garat, görkezlen söýgü şu kino özüne barmy kadiýa. Şular ýa fikretipler hileken. Bunça bolanok, täzede. İlkinci gedek Şloryali janrda kino düşdüm. Şloryali kino düşmäge kiçilikden höwüsüm bardy, arzumdy.